Artızan diyor gene. Ene men birinci egzaminden geçtim. He balam, kovum balam, geçtim diyemem. Tüveleme. Oňurypsyň balam. Senden tamamen şeyledir balam. Ene berde hemme zat gowy ýöne watanymyzy, Türkmenistanymyzy küýseýänne. Biziň howamyz bir zada degýär. Vatanı köyüzemesen bolmadı balam. Soňana gelirsin nesip bolsa okuwuň guturup gelirsin inşallah ýurduna gelirsin. Halkyňa hyzmat edersin. Okanda zatlyňy ýaşyzyk çağları öwredersin. Wahene bilýäňä bir günce görmesemem küýseýänne. Vay kuyuzersin balam, kuyuzerdin benim seni kuyuzayanne. Ana gelsen balam ben sana siyicice nahardıklar besirip vererin. Mantıcık edip vererin, börücük ederin. Erkişleri palavon milyanın ne uğrunum mağva. Wahene jan ýerdenjek ýaňjak, gyzgynjak tamdyrdan çykan çörejigi döwsem, üstüne meskejik çalyp, oňam üstüne adalatdan bir dilimjek gowrypjyk sen ýanyňda çaýjak içip otursam. Şoňlar gaty küýseýänne ene. Canlarım, diline delin. Sen ara şu vatana gelsen, dine teğrayın önümlerini iydirerim sana balam. İyiciğin teğrayın önümleri olsun balam. Hökman ene menem garaşýan şoňlara. Böyle sağ ol balam. Sağımanca gel. Hoş.